Döwrubap guşçuluk toplumuna towuklaryň müňlersesi iýdilýär. Bu ýerde towuklary iýimlemek, suw bermek we arasaçylyk işleri dolu awtomatik usulyny anyp barlýar. Toplumda towuklar iki wagtyna iýmitlendirilip, olaryň hersi 90 hepdeniň dowamyny 4 ýyl içinde ýumurtga bermäge ukyp bolýar. Guşçuluk toplumynyň yerlik guwaty 30 million ýumurtga öndürmekle barabardyr. Towuklaryň saklanýan ýeri ortaça 24 derece bolýar. Ketekleriň içi gyzan ýagdaýynda bolsa, ýöre türeşdiren radio torlary we howa sorujy perler bilen enjamlaşdyrylýar. Toplumda saklanýan jüýjeleriň ketekleriniň içi bolsa 35-36 derece ýerlige çenli gyzdyrylýar. Onuň çegirligi bolsa 60 götürmeçenli ýetirilmeli. İdildilen jüjülere berilýän iýim 10 gramdan başlap her hepdede 5-10 gram köpüldürip 115 gram çenli artdyrylýar. Ýaş jüjüler 90 günlük bolanlaryny ýöre teketekleri geçirilýär. Olar 20 hepdelik bolanlaryny bolsa agranlary 1300-1400 gram ýetip köpçüligiň ýumurtga berip başlaýarlar. Kärhanada bar bolan towuklaryň 92-94 derejede ýumurtga berip öndürilen ýumurtgalaryň ortaça agramy 58-60 grama barabar bolýar. Toplumda towuklaryň esasy iýmiti soýa, mekkejewin, däre gatşykly buğday, az mukdarda arpa we buğday kepeginden taýarlanýar. Şeýle hem iými, vitaminler, mineral maddalar, amino kislotalar hökmany ýagdaýda garylýar. Olaryň içimlik suwuna bolsa wagtal mineral goşunlar goşulýar. Kärhanada iýdilýän towuklara türlü kesellere garşy sanjym işler hem iýdirli geçirilýär. Kärhananyň agzy birleşikleri döwrubap guşçuluk toplumyna dähmet çekmeýän döredilýän mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman hadamyzy we hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.